Häzirki döwrüň iri we döwrewap kärhanalarynyň biri bolan Babadyhan dokma toplumy 4 sany önümçilik birligini özüne jemläp, onuň ýyllyk önümçilik kuwaty 5000 tonna inçe süýümli paýtany gaýtadan işlemäge mümkinçilik berýär. Toplumyň düzümine ýüplük, boýok, tikinçilik hemde mata kärhanalary girýär. Tutýan meýdany 20 hektar bolan Döwrewap kärhanada işleri talaba laýyk alyp barmak üçin hemme mümkinçilikleri bar. Ýordamyň ykdysady kuwatyny artdyrmaga münasip goşan goşýan bu toplumda Şwitsariýa, Ýaponiýa, Belgiýa, Italiýa, Germaniýa we Türkiýe ýaly ýurtlaryň öňde barjy kompaniýalarynyň iň kämil enjamlary ornaşdyrly. Şolaryň kömegi bilen bir ýerde ýokary hili ýüplükler durly görnüşli şol sana boýalan matalar hemde taýýar tikin önümler öndürilýär. Dokma toplumyň ýüplük kärhanasy esasy önümhanalaryň biri bolup, onu paýta süýümünden ýüplük taýýarlanýar. Onun ýokary öňdürjilikli kämil enjamlaryna ekologik taýdan howply tehnologiýalar, tebigy ferişdeleri tygyşytlamagy hemde önümçilik garnyrlaryny azaltmaga ýardam edýär. Şu ýokasymly enjamlar know-howlary ulanmagyň hasabyna birnäçe artyk maşlyklary ýedir. Şeýle-de ýüplük üçin çykdyjylar gadalaşdyrylýar, ýokary hil üpjünedilýär hemde energiýa az sarp edilýär. Bir ýerde inçe süýümli paýtany gaýtadan işlemek arkaly ýokary hili naýwaşa kasably ýüplük öňürlýär hemde garşyk ýüplük çykarylýar. Ýüplüň bu görnüşi oglanlaryň köýneklerini, ýokary hili trikotaj önümlerini, ýorgan düşük daşlaryny we jorap önümlerini öndürmekde ulanylýar. Toplumyň dokma kärhanasyny nähili Döwrewap tehnologiýalar esasyna işleýän innowasiýon enjamlaryň kömegi bilen süýümüň ýüplüň häsiýetli aýratynlyklary kesitlenýär. Öndürilen önüm bolsa halkara ülgülerine dolu laýyk gelip matalaryň berikligini, olaryň ekologik taýdan araslaryny üpjünedýär. Bir ýerde öndürilen matalar renk we uşgunlarynyň köp türlügi iň esasy bolsa ekologik taýdan araslaryny tapatlanýar. Toplumy emele getirjileriň ýene-de bir ogry onuň boýog bölümidir. Bu ýerde umumy meýdana dol awtomatlaşdyrylan aklanan ýylmanak görnüşde boýalan we basyjy önümleri öndürmäge mümkinçilik berýän akym ulgamlardyr enjamlar ykdysam ýerleşdirilepdir. Öňde barjy ýürüte usullaryň ulanylmagy renkleriň gün şöhretine durnuklygyny ýokarlanýar. Tikinçilik kärhanasynyň düzümine modellerleme bölüm bar. Ol ýerde hünärmenler kompýuterlerde degişli renkler taýlap, özleriň durdujilik zekine hemde milli çeperçilik mektebiniň däplerine laýykly keşplerdir, şekiller döredýärler. Bölümiň sinaw önümhanasyny enjamlaryň görnüşleri boýunça sarp edilýän ýüplük hemde önüm öndürmäge sarp edilýän wagt hasaplanýar. Şeýle-de bir ýerde awtomatlaşdyrylan biçүү bölüm bar. Ýürütleşdirilen enjamlar önümi tikmegiň tehnologik derligine laýyklykda ýerleşdirilipdir. Ähli önümçilik tehnologiýasy toplamak we gaplamak bölüminde tamamlanýar. Bu ýerde çalt hereket edýän enjam taýýar önümi polietilene gaplaýar ýa-da buýrucuynyň islegine laýyklykda ýürüte gaplary ýerleşdirýär. Kärhananyň önümleri daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutmak bilen köp meşhurda ferişdeleri tygyşytlamaga mümkinçilik berýär. Şunun bilen baglanykda içeriki bazardan artýan taýýar önümleri beýleki döwletlere iýermäge şert töredýär. Bu bolsa pudoň eksport mümkinçiligini, gelip gowuşýan maliýe ferişdelerini artdyrmaga, uly goşan goşmaga mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň dokma önümleri dünýä bazaryna hemişe ýokary hili bilen meşgul bolup, uly üstüden peýdalanýar. İşleri üstünlükli öňe ilerleýän Babadyhan dokma toplumyna oturdulan enjamlar önümi ekologik taýdan arassa az meşhurly çiğ mali taşytlamaň hasabyna öňürmäge mümkinçilik berýär. Özüniň tehniki hemde tehnologik üpjünçiligi şonuň ýaly bir ýerde gornulan awtomatlaşdyrylan täze önümçilik ulgamy bilen bu toplum ahaly welaýatyna iň Döwrewap dokma kärhanalarynyň birine urly. Bu ýerde ýüplük, dokma, boýog we tikin kärhanalarynyň jemlenmegi paýta süýümini gaýtadan işlemekden başlap, ahyrky taýýar önümi öndürmäge çenli ähli tehnologik tapgyrlaryň bir ýerde amala aşylmagyny üpjüneti. Babadyhan dokma toplumynyň agdyr we zähmetli işgärleri iň häzirki zaman tehnologik enjamlar bilen üpjünedilen Döwrewap dokma önümçiligini işlemäge döredilen amatly mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyz hoşalyklaryny beýan edýärler. Hemde berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň benet maksadyna hemde öňde goýulan wezipelerine münasip jogap edip, watamyzyň awadançylygynyň bähwidine ak ýürekden zähmet çekjekdiklerini anlanýarlar.